Türkmenbaşy şäheriniň ýylaty birnäçe gün bäri suwsuz galýar. Azatlygyň yerli habarçylarynyň tölerine görä, şäheriň merkezinde ýerleşýän ýaşaýyş çaýlarynda şeýle-de şäheriň daşyndaky ýaşaýyş nokatlarynda suw üçinçiligi ketilipdir. Türkmenbaşyda birnäçe gün bäri kadaly suw üçinçiligi ýok, problema mındama bar diýip şäheriň düýbi tutulaly bäri. Meselem şäheriň merkezinde hem çetindäki owullarda suwy ýerden 9:30 töwereginde 15 minutyň dowamında berýärdiler. Emma häzir bu da ýok diýip Azatlygyň habarçysy 22 awgustda habar berdi. Onuň söýlerine görä şäheriň häkimetleri suwuň berilmeýänliginiň sebäplerini ýylata düşündirmeýärler. Azatlyk radiosu bu ýagdaý barada Türkmenbaşy şäheriniň häkimliginden resmi maglumat almagy synanýar. Şäheriň ýaşaýyş çaýlarynda suw üçinçiliginiň ketilmegi tatuwdaky çüýşeli suwa bolan islegleri güýçlendirdi we bahalaryň ýokurlanmagyna getirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň söýlerine görä şu günler 5 litrlik agyz suwunyň bahasy tas 8 manatdan 15 manada çenli ýokurlanypdyr. Türkmenistanda suw turbalaryndan suwuň aktyrylmaýanlygy sebäpli çüýşeli suw gymmatlady. Käbir ýaşaýjylar 4-5 gün bäri ýuwunmaýarlar. Ýöne en çemeti içmäge suw tapsalar gaýly bolýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda onlarca ýyl bäri ýaşaýyş çaýlarynyň merkezleşdirilen suw üçinçiligi çäklendirilip günde birnäçe sagatyň dowamında berilýär. Suw ýygyderli häsiýetde ketilip durýar. Munyň bilen bir wagtda da geçen ýylyň güzünde suw mukçylygynyň ýatyrylmagyndan soň häkimetler ýylatyň suw üçin tölegleri berja etmek üçin basyşlaryny güýçlendirdiler. Merkezleşdirilen suw üçinçiliginiň ýygyderli kesilip durmagynyň fonunda ýurt häkimetleri ýurduň suw resurslarynyň ýylat tarapyndan öz başdak ulanylmagyna gözekçiligini güýçlendirdiler. May aýynda Türkmenistanyň geologiýa gözekçiligi boýunça döwlet gullugy ýerasty suw skwajanalaryny hatawa alýanlygyny ma'lum etdi. Türkmenistanyň paýtagtynda suw ýetmezçiliginiň fonunda dürli ýyllarda ýüzlerçe fontan guruldy. Täzeleriň gurulmagy ýene-de dowam etdirilýär. Aşgabatyň fontanlary sany we göwrümi boýunça hatda Guinness rekordlar kitabyna hem girdi. Şol bir wagtda dünýä derejesinde Türkmenistan iň uly suw defisitli ýurt hasaplanylýar. Dünýä Resurslar Institutunyň 6 awgustda çap eden hasabatynda Türkmenistan iň uly suw defisitini duýan 17 ýurdyň sanyny ýerýär.